Ramazan ayı bu cennetin dervedelerinin açılyan, cehennemin dervedelerinin hem yapılyan ayıdır. Muhammed Peygamberimiz kim iman ve umid bilen Ramazan ayında ağız veklep dua etse, onun sığılığını umid etmek bilen geçirse, Allah Teala ol adamın ozal öden ehli günahlarını bağışlar deyipdir. Kalbini ve bedenini arasalayan mukaddes Ramazan ayı musulmanların hükmen ağız bekleyen ayıdır. Orada tutmak her bir imanlı üçün mukaddes olan İslam'ın 5 dününün biridir. Musulmanların mukaddes kitabının hem şu ayda yüzü çıkındığı aydılyar. Ramazan ayının başlanyan ve kutoryan seneleri her yıl tapavutlanıyar ve 30 gün devam ediyar. Ramazan ayının ahirinde musulman imanlılar Kurban bayramını belleyerler. İslam'da ağız beklemek düzgünü dünyadaki ehli dinlerinkiden iň berkidir. Oradanın her günü 2 döwre bölünýär. Saklanmak döwri dağdandan akşama çenli devam edýär. Bu döwürde iyip içip ya da yakın gatnaşykda bolunmaýar. Günün ilkinji şöklelerinden öň ilkinji nahar, suhor, garankydan soň ikinji iftar iýilýär. Ramazan ayında suhor ve iftar adaty ertirlik, gün ortanlyk ve akşamlyk naharlaryny çalyşýarlar. Suhoryň mümkin boldugyça ir ýerine ýetirilmegi kabul edilýär. Şonda Allah imanlylar tyýlaglaýar. Suhor köplen çörek, yumurtga, etli naharlar, täze gök önümler ve miweler, ösümlik çaýy ve bir näçe stakan suwy öz içine alýar. Akşamlyk nahary akşam namazyndan soň gün gözýetiň aşağında ýok bolanda iýilýär. Iftar köplen çurma ýa-da süýt bilen başlaýar. Munda ösümlik çorbasy, towuk eti, gök önümler, miweler ve sagdyn ýaglar iýilýär. Ýöneki adamlaryň gündelik derurlyklarynyň dolu ýüze örmekleri musulmanlara öz imanlarynyň güýjüni görkezmäge mümkinçilik berýär diýip hasaplanýar. Musulmanlar ağız beklemekde öz derurlyklaryny we hujularyny çäklendirmäge, ähli hapa pikirlerden we hereketlerden azat bolmaga çalyşýarlar. Ramazan aýynyň çäklendirmelerini berjaý etmezlige ruhsat berilen adamlar bar. Olaryň arasynda kämillik ýaşyna ýetmedikler, garrylar we ağız beklemäge çydap bilmeýän keselleri bolan adamlar, göwreli we emdirýän aýallar. Şeýle hem Ramazan aýynda musulmanlar milletin sadakalar sahylyk bilen paýlamalydyrlar. Bu aýa musulmanlar öňünden we düýpli taýýarlyk görüp başlaýarlar. Öýlerini düýpli arasalaýarlar, bayramçylyk naharlaryny bişirýärler we iň oňat eşiklerini geýýärler. Sadaka vermek hökmäni däp hasaplanýar. Şeý dilinde adamyň ağız beklemekde goýberen ýalňyşlyklarynyň öwedi dolunýar diýip hasaplanýar. Bu ýagdaýda pul ýa-da iýmit gurban edilýär. Musulmanlaryň iň esasy bayramynyň biri bolan Gurban bayramy mukaddes Ramazan aýynda ağız beklemegiň soňky günüdür. Musulmanlara Ramazan aýynyň nygmatlaryny başdan geçirmäge mümkinçilik döredendigi üçin Hudaýa şükür günü hökmünde hem oňa Gurban bayramy diýilýär. Musulmanlar Ramazan aýynda ağız beklese, Allah cennetde oňa rehimdarlyk eder diýip hasaplaýarlar. Gurban bayramynda iň oňat eşiklerini geýip, gowy dilegler etmek, soň bolsa maşgalaňyzy we dostlaryňyz bilen bayramçylyk saçagyna ýygnanmak adatydyr. Şeýle hem biri-birinden ötünç soramak we sowgat bermek sogap hasaplanýar. Goý sözüň tutan orazalaryňyz we beren sadakalaryňyz Allah dergähinde kabul bolsun.